Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň Çepeçilik Akademiýasynyň sergiler binasyna Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň we Eran Islam Respublikasynyň birlikdäki ýürütüleşdirilen moda we lewat sergisinde iki ýurdun dokma kärhanalarynyň hemde meşhur önüm öňürjileriniň ýokary hili önümler görkezilýär. Serginin dowamyna häzirki döwürde ýakyn iki goňşy ýurdun hyzmatdaşlygynyň diňe bir özara behwitli esaslary dälisem tutuş debitde awadançylygyň we rowaçlygyň behwitine netijeli ösdürilýänini notaly. Türkmenistanyň we Eran Islam Respublikasynyň prezidentleriniň arasyna geçirilen ýokary derejedäki duşlar şol sanyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Akadamyň goňşy ýurda amala aşyran iş tapary, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň işleňleşdirmegine güýçli itergi bolup, bilelikdäki işleriň netijeleri boýunça toplanan tejribeleri we bar bolan serişde hemde ykdysady we medeni mümkinçiliklerini nazara alyp, özara behwetli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge bolan çemelleşmeleri kesitlemege oňy şertleri üpjüne diýär. Bular barada durup geçip şäheratnaşylar şeýle gatnaşyklaryň şol sanyna medeni hyzmatdaşlygyň hasa ösdürmeginiň uly ähmeti eýedigini belediler. Munyň özi şu günler Aşgabatda geçirilen Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň we Eran Islam Respublikasynyň birlikdäki ýürütüleşdirilen moda we lewat sergisinde ören aýdyň ýüze çykýar diýip Türkmen we Eran tarapynyň wekilleri belediler. Şoňa görä iki ýurdun wekilleri şeýle sergini geçirmäge döredilen ajaýyp şertler hemde mümkinçilikler üçin Gahrman Akadamyda we arkadaky Gahrman serdarymyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Birlikdäki ýürütüleşdirilen moda we lewat sergisinde görkezlen önümlerden Türkmenistanyň we Eranyň öňürleýän dokma hemde tikin önümleriniň şeýle-de lewatlaryň biçewlerinäki we tikilşindäki işleriniň öz bolşullygyny ýerine ýetirilişindäki aýratynlyklary milli öwüşgünläriniň köpdürligini synlamak boldy. Bu bolsa Türkmen we Eran halklarynyň taryhynyň hemde mirasynyň gadymlygyny şöhlenlendirip, olaryň häzirki döwürde kämilleşdirilýänini hemde döwrewap derejede ösdürilýänini ýüze çykarýar. Sergiä gelenler bu ajaýyp önümleri uly gyzyklama bilen synladylar. Olara käbir önümleriň öňüriş, ýasalyş, taýýarlanyş usullary barada gurrun berli. Bilelikdäki ýürütüleşdirilen moda we lewat sergisiniň şäherlerine bir ýerde Eranly mihmanlaryň hüner uswatlyk sapa geçirli. Olar ýerine ýetirgen işler bilen döredýän ajaýyplyklarynyň iňçe sırlaryny hemde usullaryny görkezdiler. Tejribeden görnüşi ýaly Türkmen Eran gatnaşyklarynyň depkinli ösüşi diňe bir iki döwletiň ykdysady behwitlerini esaslanman esem milli ösüşde ruh ahlak qymmatlyklarynyň eýilýän orduny çuňur düşünilmegine de esaslanýar. Şoňa görä şunyň ýalçylarynyň geçirmegine mühim ähmet berilýär. Paýtatymyzda Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrliginiň we Eran Islam Respublikasynyň birlikdäki ýürütüleşdirilen moda we lewat sergisi öz işinde dowam edýär.